ordinały socjalny obiekt, daýylyşdy şkola, sadyk, bolniç, mejlik, şujar, şer şkola daýyllary we dohalar parça amadaş da lazot oboldy, quzda iç okoçy, sun priorоченadu. To wabilan bol buxti, we bol şol parça da duqawale, to daqyoş bol niýaty, ýeni şeýle jaýol uslowiş. We diýerdu şeý degmaşsyn oşsa koş, we her marşo ýokçy, sider, isi we moda diýes diýşert, oşalar, qedawen ýokat, estmaş sahylar, tagan современный şeýle uslowiy şkoly şol ýaýyn daluş. Aşar diýşer diýş gazy ýeşür, aşdyk diýşer diýşür, dik naqwasdyk ekowerdu aldyk wel tateşu, şu da latto bolda da berkatýar. Ahmat Sila, Allahu Ekber. هو دينوشكا حي يلغي طول شكولو her dok am hazırlık diyoruz beş dolmuş diyoruz ilim dolmuş adam merş dahil dolmuş tane weyne kaldat dahiyek alhave masalsi yapmış ve paça o dala husmuş berki yol dala ilim çahsav doluş yol dala tekrar iştahç al iman dolmuş İslam dolmuş ilim şey dolmuş khanyan weyne wasi dolmuş adiyoş dolmuş khança veliyoş tek tada buh dolmuş ya khiliyo dala ekto bolda